Aşgabadyň orta mekdepleriniň mugallymlary prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň kitaby boýunça saglyk sapaklaryny geçirmäge borçly edildi. Covid-19 keseliniň global pandemiýasynyň fonunda resmiler we döwlet mediasy prezidentin kitabyndaky ösümlikleri gyrgynçylykly wirusa garşy derman hökmünde öňe sürýärler. Munuň bilen bir wagtda ýylatda koronavirus anyklamak boýunça çäreler hem geçirilýär. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylaryň sözlerine görä indi paýtagtyň mektep mugallymlary okadýan uğurlaryna garamazdan her günkü sapaklaryny saglyk dersinden başlamaly. Birinji sapak tertip boýunça günde saglyk sapagy bolmaly. Mugallymlar konspekt taýýarlap, üzerlik ýaly ösümlikler barada gurrun berýärler. Munuň bilen mugallymlar berýän sapaklaryny birleşdirip, esasy materiallary azaltmaly bolýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Saglyk baradaky sapaklary geçirmek talabynyň Türkmenistanyň vilayet mekteplerine we ýokary okuw jaýlaryna degişli bolup bolmazlygyny enti kanatlap bolmady. Häzirki wagtda üzerlige ýurt ýolbaşçylary tarapyndan uly ähmiýet berilýär. Prezidentiň tapşyrygy bilen tutuş ýurt boýunça üzerligi gyrgynçylykly Covid-19 keseline garşy göreş üçin ulanýarlar. Döwlet başçysynyň Türkmenistanyň derman ösümlikleri adly kitabynda gurrun berilýän ösümlikler döwlet habar beriş serişdelerinde hem mahabatlandyrylýar. Mundan öň prezidentiň beýleki kitaplaryny da mekdeplerde hem döwlet edara kärhanalarynda hökmany öwrenýärdiler. Östesine Saglyk ministrligi ýylaty prezidentiň kitabyndaky ösümlikleri çay edip içmegi resmi taýdan maslahat beripdi. Dermanhanalar ýylaty gyt dermanlary derek ösümlik suwlaryny içmegi hödürläpdi. Döwlet telewizionyny prezidentiň kitabyny mal bejermek üçin ulanmagy teklip edipdi. Türkmen tebipleri prezidentiň kitabyny gollanmaý diýip ulandy. Türkmen eskerleri ösümlikleri ýygnap prezidentiň kitabyndaky reseptler boýunça tebigy serişdeleri taýýarlady. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň bolmagyny ret edýärler. Covid-19 howply keseline garşy hut özleriniň alyp barýan çäreleri we dünýädäki pandemiýa barada ýylatyny habarly etmeýärler, emma keselçiligi anyklamak boýunça işleri geçirýärler. Ýylatyň gyzygyny barlamak boýunça işler ýollarda, şäherlere girilýän ýerlerde, welaýatlariň hem etraplaryň arasynda, bagzallarda we beýleki jemgyýetçilik ýerlerinde alınıp barylýar. Aşgabadyň demir ýol wagzalynda perona barylan ýeriň golaýynda tiz kömek we birnäçe polisiýa awtologlary dur. Olar girýän adamlaryň ählisiniň şol sanda uğradýanlaryň gyzgynyny barlaýarlar. Täsin bir zat ýüze çykýar uğradýanlaryň gyzgyny olar girenlerinde kadaly bolsa da çykjak wagtynda ýokary bolýar we olary tiz kömek ulagyna salýarlar diýip habarçylarymyzyň biri 21 aprelde habar berdi.